Hindistanyň ilçisi türkmen talyplaryny Hindi ýokary okuw mekdeplerine bilim almaklyga çagyrdy. 24 martda ýyldys mihmanhanasyna Embassy of India in Turkmenistan tarapyndan ITEC Day 2026 münasibetli dawaraly çäre geçirildi. Duşşuga Indian Technical and Economic Cooperation Program maksatnamasynyň we Indian Council for Cultural Relations stipendiýa maksatnamasynyň uçurumlary şeýle-de diplomatik we hünärmenler jemgyýetiniň wekilleri gatnaşdylar. Çäräni Hindistanyň Turkmenistanyň ilçisi Bandaro Wilson bu açdy. İlçi türkmen ýaşlaryny Hindistanyna ýokary hilli bilim mümkinçiliklerinden giňden peýdalanmaga çagyrdy. Çäräniň dowamynda maksatnamalaryň uçurumlary Hindistanyny alan bilimleriniň özleriniň hünär işine ýetirýän peýdasy barada gurrun berdiler. Duşuşyk medeni maksatnama bilen dowam edip mihmanlar Hindi aýdymsal we tansyl bilen tanışdylar. Hem-de yoga boýunça görkezme çykyşlaryna şaýat boldular. Täzeliklerin ilkinji dinleýijisi bolmak üçin bize agda bolun. Habarlar, täsinlikler, videolar hemmeti bir ýerde. Turkmenportalla bizden daşlaşma.